Göreş başlaýar, göreş başlaýar. Ilkinji tapgyra çykjak pälwanlar eglenmeden öňe çykmagyny haýyş edilýär. Wagtyň almany öňe çykmagyny haýyş edilýär. Hakyky. Aman pälwan geldi. Bäş bolmuşar. Annamyrat bilen alty. Amangeldi bilen ýedi bolýar. Aman. Aman gel gel indi bir hatara gel. Aman geldi gel bak. Sakla sakla öz maydan. Çak çak çak. Çek gerek gel o. Öl çek gerek gel. Özüm çattım. Özüm çattım razı mı valla? Bir bir pehlivan ortaya geliyor. Annem şol ortaya geliyor. Gol. Bir. Bir pehlivan ortaya geliyor. Murat pehlivan ortaya geliyor. Annem Murat bilen Devran Damıl çarlığını aman geldi. Malades. Doğrusu dolmaz, hepsi çektirerek doğrusu. Malades. Çek çek Ali pälwanyň agramy 145 kilogram, boýy 2 metr 7 santimetr. Ýokarrakdan, bärräkden uçup barýan gargany bämerden goýýarmy pälwan? Örän uzak göreşýän, gaty ussat pälwan Annamyrat pälwan Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, birnäçe gezek absolýut çempiony, türkmen baýdagyny daşary ýurtlarda parladyp ýören Annamyrat pälwan. Ikidem halal arassa göreşýän oglanlar, gyrlyşyp göreş bolýar adamlar. Hawa, gyzyl köýnek marydan bolmaly, sary gyzyl köýnek, ak köýnek hasallar, Mary welaýatynyň baş pälwany, bu-da Ahal welaýatynyň baş pälwany. Adamlar, göreş diýen zat nesip diýen zat. Ýöne Mary pälwany şu gün güýçli gelýärmi, Ahal pälwany güýçli gelýärmi? Hany göreýli şony, tomaşa edeli. Beýleki jübütler ak ak futbolkada Annamyrat pälwan Ahal welaýatynyň Tejen şäherinden. Gyzyl eşikde göreşýän pälwan Mary welaýatyndan. Aýlan sen aýlan goý. Aýlan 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 görelim. Ýüz dollar baýrak beripdir. Bakdyryp köp bolsun ojagynda mydam toý bolsun. Toýuna garaýyn. Oň yzyndanam Abdylla. Abdylla. Pälwan. Adamlar ýene-de daşyndan zakaz gelip gowuşdy. Hoş geldiň Sylap. Adamlar Mary Döwran pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Marynyň baş pälwany Döwran pälwan final tapgyryna göreşmäge hukuk gazandy adamlar. Gutlaýlyň bir sapar şuny. Ine Balkan welaýatyndan birnäçe pälwanlar ýetişdiren Nury agamyz geldi toý gutlap. Mydam ojagynda toý bolsun. Toýuna garaý. Marydan gelen Döwran pälwan ýeňiş gazandy. Finala çykdy. Jemleýji göreşde Marydan gelen Döwran pälwan bilen Ahal welaýatyndan gelen Annamyrat pälwan tutuşar. Häzir dynjyňy al. Gelen pälwanlara baýrak gowşurýar. Getir baýraklaryny. Şu ýadygärlik oglanlara bereýliň pälwanlara. Toý sylap gelenlere. Getir hoş geldi pälwan baýragyny ber göreşiň soň wagty git çäkli. Ine. Mustafa. Yza geçen alty göreşjek bilen alty. Göreşip biljekmi? öz pälwanlygyny subut etdi. 250 manat mysalyna goýan baýragyna. Hawa, nesip etsin ogul. Ine oglanlar şu şu göreşimiziň baş baýragyna göreşýän oglanlar. Ine Annamyrat pälwan. Şor Annamyrat ady bilen tanalýan Ahal welaýatynyň baş pälwanlarynyň biri. Gyzyl futbolkada arky gara formada. Marydan Mary welaýatynyň baş pälwany, Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony. Türkmenistanyň baş pälwany Döwran pälwan baş baýraga synaşýarlar. Şu baş baýraga Ýagşymyrat pälwanyň 1000 dollarlyk halysyna ýykan 1000 dollarlyk haly alýar, ýykylanam 100 dollar baýragyny alýar. Baýrak nesip etsin, haýdy. Size uly baýrak. Hak arkasyna. Sag-aman gidiň. Döwran! Dogry sözüm. Döwran ýykdy diýýär adamlar. Döwranyň baýragyny berdi Döwran. Adamlar döwje pälwan Döwran ýykdy diýýär. Men-ä görmän galdym. Ýykan bolsa baýragyny berin. Ýykdymy? Nähili ogullar şular? Garaş, garaş ya, baýragyny berme, garaşyňa. Bırak yüzüm. Oğlanlar. Anamradın bayrağından anamradın. Anamrad katı gören oğudun uğraşıyor tabii. Ber bayrağını. Sonra bırak çağırdılar mı? Hayır, yaz. Yaşlı. Ya merak ediyorsun da. Anamradın bayrağını ver. İslam anamrad. Anamradın men görüşmezlikler. Ya Anamrad görüştü Anamradın yeri sağdı. Devran yine baş bayrağı Mardan gelen Devran Pehlivan'ın kömeğini oğlu kaldırsın bayrağını. Gelecek geldi. Orta gele gelecek geldi Pehlivan. 2 milyon al oyna gelecek geldi Pehlivan. Koy Pehlivan söyle. Kim görüşmezlik gelecek geldi öyle. 2 milyon halı. Recep gel gel. Ha, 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 Anamrad'ı görüştüğünü getirdin Anamrad'ı.